Serdar etrafında gurulýan Çekirde wodunun gurulşygyna zähmet çeken onlarça işçi maliýe ýetmezçiligi sebäpli 2019-njy ýyldan galan zähmet haklaryny alyp bilmeýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy anonim şertde 6-njy ýylda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Nusoy ýollary hyzmatdaşlar we ýene-de bir näçe hususy gurulşyk kärhanalarynyň bilelikde gurýan zawodyny 100 töweregli lewaply gurulşykçy zähmet haklarynyň tölegleri bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýärler. Serdar Çekirde wodunyň bahasy 200-250 milyon dollar aralygynda hasaplanýar. Gurulşyk henüzem tamamlanmady diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre zavodun guruluşuna gatnaşýan yerli kärhanalar işçilerin geçen ýyldan galan aýlyk haklaryny maliýe ýetmezçiligi sebäpli töläp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Pul ýok bahanasy bilen lewaply 100 töwerege aýat henüzem geçen ýylda işlän aýlyk haklaryny alyp bilmän kösenýär diýip habarçy maglumatynyň üstüne ýetirdi. Gurulşykçylar zähmet haklaryny almak üçin yerli kaziýete ýüz tutýarlar. Ýöne olaryň arzalaryny türkmen kaziýeti we prokuratura edaralary diňlemeýär diýip habarçy ençeme gurulşykçynyň sözlerine salgylanyp habar berdi. Onuň maglumatyna görä yerli firmalary işden boşadylan algydar gurulşykçylary nire arz etseňiz ediň, ýene pul sorasaňyz türmäge bastyryr diýip haýbat atýarlar. Şol bir wagtyň özünde habarçymyz Farab etrafyndan gelip Serdar etrafyna gurulýan Çekirde wodunyň gurulşygyna zähmet çeken bir näçe işçiniň işden boşadylanlygyny habar berdi. Azatlyk radiosy yerli gurulşyk kampaniýalary bilen gurulşykçylaryň arasyndaky algy bergi meselesi hemde işçileriň köpçülikliği işden boşadylmagy barada Serdar etraf häkimliginden we etraf prokuratura edarasyndan kommentariýa alyp bilmeýär.